Yitirip hoş aňymy, köpüldüp saç ağymy, hasratlarym janymy alyp barýar kem-kemden. Göwnüm düşürme dara, diýip ýalbardym ýara. Ýagşy günlerden ara açyp barýan kem-kemden. Umyt bolsa da göýdük, sözden köş gurup söýdük. Gezenimiz dost süreýdük, duşman bolduk kem-kemden. Haklar iýilip neçe, hala diýdiler keçe. Öýümize uzan köçe, ýitip barýar kem-kemden. Ykbal urup ýaňagym, dolurdy kän damagym. Durmuş köne ýamagym, söküp barýar kem-kemden. Müň hyýal gelip sere, döndüm mesgensiz ýele. Ölmänkäm mele ýere, siňip barýan kem-kemden.